Hindi aktrisalary dünya kinotunda düýbünden ütköş hadisa. Olaryň ajaýyp oğudunlygy we özüne çekiciligi planetanyň ilatynyň erkek bölегini däl edýär. Ýaşyly nesliň tomoşaçylar köpçüligi hindi kinolarynyň erteklerdäki ýaly oğudun gahramanlaryny seretmek üçin kinoteatrlara ylgaýan wagtlaryny ýatlaýan bolsalar gerek. Bu gün Bollywood'un boýusanjyny öwrülen hindi aktrisalary kynykballary hakda gurrun bererin. Olaryň haýsy ýoldaşynyň ikinji aýaly bolmagy rady boldy. Haýsynyň millioner adamsy bar, haýsy bolsa doýdansyz aradan çykdy. Hindi kinosynyň jan koýurlarynyň söýgüli aktrisasy Hema Malini oktyabr aýynda 75 ýaşaýar. Emma ýyldy tenisem oğudunlygyny saklap gelýär. Sovet Soýuzynyň ähli ekranlarynda Zita we Gita hem Alvavanyň we 40 ogrynyň başdan geçirmeleri filmleriniň gümürdäp duran wagtlar barada aýdyp hem oturmaly. Baý we üstünlikli kakanyň gyzy Hema Malini Amerikada bilim aldy. Oňa munasip ýigit hem tapdylar. Emma birden hiç kimin şol sanda Hemanyň özüniň hem garaşmadyk zady boldy. Şol wagt 23 ýaşyndaky aktrisanyň ýüregi Zita we Gita filmindäki kardeşi Dharmendra tarapyndan alındy. Belli aktyor Malini'den 16 yaş uludy ve 4 çağatı vardı. Ulu dava dörüdü. Dharmendra'nın ayalı hiç kaçan ayrılışmağa rady bolmajykdygyny aýtdy. Hemanyň kakaty hem gyzyndan ýüz öwürjekdigini ve mirasdan mahrum etjekdigini aýtdy. Aşyklar 1978-nji ýyla çenli Hemanyň kakaty ölýänçe gatnaşyklarynyň syryny gizläp sakladylar. Ahyrynda Hema aktyoryň ikinji aýaly boldy. Iudaizmde köp aýallyga ruhsat berilmeýär. Ýöne olar bu meseleni çözmegi başardylar. Hema we Dharmendra 50 ýyla golaý bile bolup iki gyzy boldular. Olar üstünlikli we ören baý. Maşgalanyň hasabynda takminan $850 milyon toplandy. Hema häzir filmlerde surata düşenok. Ýöne adamsy bilen bilelikde esaslandyran önümçilik kampaniýasyny dolandyrýar. Häzirki wagtda aktrisa diňe öýde iş bilen meşgullanýar. Dharmendra ýaşy sebäpli pensiýa çykdy. Hemanyň Mumbaýda 5 gatly köşkü bolup, hindi ýyldyzy onu gyzlara halk tansyny öwredýän ullakan tant zaly bilen enjamlaşdyrdy. 2000-nji ýyllaryň başynda Hindistanyň Halk Partiýasy Hemany özüne orunwatar saýlady we aktrisa henide mejlisiň aşaky palatasynyň mejlisine gatnaşýar. Kajol meşhur hindi maşgalasynda öňe ötdi. Onun ýakyn garyndaşlarynyň hemmesi aktrisalardy. Onun şahsy durmuşynda hemme zat gowy boldy. 1995-nji ýylda Maşgala we Kanun filminde Kajol rejissor Ajay Devgan bilen duşuşdy. 4 ýyldan soň bolsa oňa durmuşa çykdy. Dogry aktrisanın kakasy gyzy bilen tersleşdi. Ol gyzynyň ähli güýjüni karyerasyny östürmäge sarp etmegini isledi. Häzirki wagtda bu jigit Bollywoodda iň gurnukly hasaplanýar. Kajol bilen Ajay 9 filmde bilelikde işlediler. Olaryň 2 gyzy we ogly bar. Eje bolmak üçin Kajol çynlygy synagdan geçmeli boldy. Ol 2 dogulmadyk çağasyny ýitirdi. Häzirki wagtda 50 ýaşyndaky ýyldız haýyr sahawaty ünsü jemleýär we çağalar fonduny dolandyrýar. 2008-nji ýylda Kajol işçiň raýat garaýyşy üçin milli baýragynyň eýesi boldy. Aktrisa Juhi Chawlanyň ady hindi dilinde Jasmine diýmekdir. Hakykatdanam Juhi ýaşlygynda bahar ýaly oğudundy. Muny onuň Miss India adyny eýe bolmagy suwd edýär. Ol ilkinji gedek 1986-njy ýylda Sultanyň Emlägi filminde baş keşfi canlandyrdy. Söýgä tarap filmi bilen bolsa bütün dünýäde meşhurlyk gazandy. Adatça Bollywood'un aktyorlary kardeşleriniň arasynda ýan ýoldaş tapýarlar. Emma hemme Juhi'niň düýbünden başga bir gurşowdan ýoldaş edinendigine gatygen galdy. Aktrisanın ve Hindistandaky iň baý telekaçylariň biri Jay Mehtanyň toýy 1995-nji ýylda bolup geçdi. Meşhur jogatyň unt merkezine öwrülmek etlemedi. Şonuň üçin olar daşary ýurtda toý etdiler. Juhi'niň karyerasy şol döwürde iň ýokary derejesine ýetipdi. Maşgala bir gyzy we bir ogly dünýä indirip, ikisi hem aktyor bolmagy arzu edýärler. Häzirki wagtda Juhi Chawla 56 ýaşynda. Ýöne ol täze filmlerde köp düşmeýär. Aktrisa indi rollar saýlamaga üns bilen çemeleşýär.
Mundan başga da Juhi önümçilik işinde adamsyna kömek edýär. Maşgala kaşaň bagly ulu jaýda ýaşaýar. Aktrisa gülçülük bilen gydyklanýar. Ýyldyzyň emläginiň takmynan $7 milyon töweregi bolandygy aýdylýar. 1981-nji ýylda Söýgüniň höweti filminiň düşürüşinde ýasama dälde hakyky hujuglardan ýaňa duýgular gaýnaýardy. Filmin rejissöri baş aktyorlaryň Rek Khan we Amitabh Bachchanyň tüwelöýli romantikasyna şaýat bolanlygyndan hakyky şogy başdan geçirdi. Şol bir wagtyň ödünde filmdäki rollaryň birini Bachchanyň kanuny aýaly Jaya Bhaduri ýerine ýetirýärdi. Iki ýyldyzyň arasyndaky jenaýetçilikli gatnaşyk bir näçe ýyl dowam etdi. Jaya Bachchandan hiç haçan aýrylyşmajakdygyny aýtdy. Emma hemmesi garaşylmadyk ýagdaýda tamamlandy. Amitabh suraty düşmäniň birinde işleýärkä agyr yaralandy we bir hepdelik koma düşdi. Akylyna gelip ol maşgalasyna dolanyp barmaklyk kararyny kabul etdi. 1990-njy ýylda Rek-Delida telekeçi Mukesh Agarwala durmuşa çykdy. Tidara onuň adamsynyň aşyk awançlykdan we öz janyny qat etmek pikirinden ejir çekýändigi belli boldy. Bir ýyldanam az wagt geçmänkä Agarwal öz janyny qat etdi. Şeýdip hem Rek üçin köp problema döretdi. Bu ýyldyzyň awraýyny düşürdi. Hemme derrew onuň Bachchan bilen bolan romanyny ýada saldy. Häzirki wagtda 70 ýaşly Rek Khanyň Mumbaýda owadan bag bilen gurşalan köşkü bar. Ol uzak wagtdan bäri ýakyn garyndaşy bolan ýegeni we sekretary Fardana bilen ýaşaýar. Mundan başga da Rek Khanyň uly kwartirasy we gymmat awtologlar kolleksiýasy bar. Aktrisaның girdejisi takmynan $40 milyon. Yıldız henizem qatı owadan, ýöne ol seýrek suraty düşýär. Söhbetdeşik asla bermeýär. Iň soňky sapar onuň gatnaşmagynda film 2014-nji ýylda suraty düşürildi. 2018-nji ýylyň fevral aýynda dünýäniň durly künjeklerindäki hindi kinosynyň uçdoklary paçygaly habar eşitip gaty gynandylar. Bollywood'un meşhur aktrisasy Shri Devi birden aradan çykdy. Aktrisa bari ýogy 54 ýaşyndady. Shri Devi 90-njy ýyllarda Hindistanda super ýyldız hasaplanýardy. Mithun Chakraborty bilen bile düşen filmleri oňa ajaýyp üstünlük getirdi. Shri Devi'niň Chakraborty bilen romany metbuatda işçiň ara alyp maslahatlaşyldy. Mithun'un kanuny aýaly bilen aýrylyşmak isleýändigini ýazdylar. Ýöne ol aýalynyň çağa garaşýandygyny bilip çödügüdüni ýatyrdy. Aktrisa onuň aýaly bilen ýaşamagyny dowam etdirendigini bilip gatnaşyklaryny düýbünden kesdi. 1996-njy ýylda ýyldız prodüser Bonnie Kapoor bilen durmuş gurup, onuň birinji maşgalasyny weýran edendigi halky ýakymsyz gen galdyrdy. Aktrisaның karşısına gıybatlar ve hatta ýigrenç garaýşlar döküldi. Aslında ol Kapoor'un bir kanun aýaly boldy. Sebäbi şol wagt olaryň nikahy resmi taýdan resmileşdirilmändi. Shri Devi bilen Bonnie'niň iki gyzy boldy. Olaryň ulusy aktrisa Karen saýlady. 2017-nji ýylda er aýal Russiýa film festiwalyna gatnaşmak üçin geldi. Shri Devi'niň ölümi hemmeni gen galdyrdy. Aktrisa ýegeniň toýuna Dubaýa uçup gelip, mehmanhanada suwa düşýärkä huşuny ýitirip aradan çykdy. Resmi versiýaga görä, munyň sebäbi ýürek agyry diýip anyklandy. Aktrisaның jesedi hususy uçurda Mumbaýa gidildi. Köp adam söýgüli aktrisasy bilen hoşlaşmak üçin geldi we polisiýa şu sebäpli köp ýol ugurlaryny ýapmaklyga mejbur boldy. Asas haýsy aktrisalar halaýaňyz we kimler barada bilesiňiz gelýär? Bu barada tesvirlerde ýazyň. Şeýle de kanalyma ýazylyň we videonu halan bolsaňyz like basyň.